Bitada bir musulman doganymyzyň soragy bar, Hydyr Ylýasyň hakynda sorapdyr. Hydyr aleýhisselam Musa pygambaryň wagtyndaky şo suratynda pygambar diýip aýtýanlar-da bar, pygambar däl diýýänler-de bar. We Ylýas-da şeýle. We inne Ylýasa leminel mursalin. Kuranda gelýär, o-da pygambarlaryň biri. Ozal oň hakynda türkmen arasynda Hydyr Elýas diýerler-de. Hydyr-da diýenak türkmenler. Hydyr Elýas diýer. Ozam näme ozam? Ozam Hydyr derýada dady ýetişen edipdirler. Ozam Elýas çölde dady ýetişen edipdirler. Ozam görseň şony çagyrýanlar-da bar. Musulman doganym dykgat ediň öze çagyrmaklyga gerek galsa, Ýalbarmaklyga gerek galsa, gaýypdan, alymy gaýypdan bu tada näne, suw ber, kaka ony ber aga, däde muny ber aga, töweregindäki eşidip duran adamlaň kömek almaň hiç gürrüň ýok. Gaýypdan, alymy gaýypdan kömek almaly bolsa diňe Hudaýa sygynmaly. Töwekgül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Allaga, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe bir Hudaýa bolmaly. Oň Hydyr Elýas dirimi, diri dälmi? Muň hakynda diri diýerden-de delili bar, diri däl diýerden-de delili bar. Diri diýýäňde-de imandan çykaňak, diri däl diýeňde-de imandan çykaňak. Kyýamat gün sorajak sorag-da däl. Ozal Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh mektubatynda şuň hakynda bir gürrüň getiripdir. Ki men bir gije gaty ýalbardym Hudaý Tagala diýýär. Hudaý Tagalaň welisi diýip tanylýar. Sahaby keramat adam. Ölende Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh şeýle eli şeýle namazda durupdyr-da ölende. Indi ölse jany çykypdyr eli hotba-hot şeýle bolýar diýýär. Ýuwa salyp ýazypdyr elini. Ýamaşladan ýene şeýle bolýar diýýär. Şo-da ölende bir keramatyň biri. Ol ondan öňçäde bir Hindustanda bir Hilafaty Islamynyň orta gelmekine sebäp bolan adam. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh mektubatynda diýýär, Ki men bir gije gaty ýalbardym Hudaý Tagala diýýär. Ki ýa Rabbi ýa Hydyr Elýasyň hakynda maňa belli etseň, barmy şular, ýokmy şular, dirimi şular, ölümi şular. Onam dişime girdiler diýýär. Ikisi aýtdy diýýär, biz-ä öldük diýdiler diýýär. Ýöne Hudaý Tagala erada etse, biziň üstümizden möhüm-möhüm işler bolýar diýdi. Onuň üçin Hudaý Tagalaň eradasy gerek. Her adamyň töwereginde şo 360 sany perişde bar. Her adamyň töwereginde 360 sany perişde bar. Gaýtdan çagyrmaly bolsa Hudaýdan gaýryny perişdeler bar. Perişdeleri çagyryp bolmaýar. Şo näme diýip? Perişdeler Kuranda Allah Tagala sözüni aýtdy şonuň hakynda. Ki lâ ya'sûnallâh, olar Hudaý Tagalaň aýdanyndan çykmaýarlar, we yef'alûne mâ yu'merûn, emredilen zady etýärler. Men perişdelere ýalbaryp başarmaýan, çünki olar mämur. Olar aýdylana gözeşýär. Şu dogrusynda eger Hyzr aleýhissalam hakynda diýen görlen diýşe görä, süpürüm bir Hudaý Tagala şolary iberip iş dogry bolmasa, Hudaý ibermeli gardaş, Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Taňry islese bolýa ýogsam bolmaýa. Şo taýdan awwal ahyr Ýaradana sygynmaly bolar.